Bir adam gadym bir arabi bir çarwa adamlar bolýanmyşdyk. Höwre hakylly, höwre alym, höwre dilewar, höwre çuňňur keplände adamlary doňduryp oturýan bir adamlar geçipdir. Ýöne eginbaşlary ýyrtyk-ýyryk eginbaş geýip gezýänmişdikler. Bir gün şo jür adamyň biri bir patyşaň ýanyna bir emiriň ýanyna barypdyr-da. Oňam ejaza alyp giripdir, patyşa-da, emir-de ejaza beripdir, gelibersin diýipdir. Oňam emir şeýle gözläpdir eginbaşyny halamandyr-da. Fa'arafel a'rabi zalike fi wejhihi. Bu ýaňky emir bar, şu patyşa diýäýeli-de, şu patyşa myň eginbaşyny ýokmadygyny, eginbaşyny halamadygyny o gelen bilipdir. Gelen çarwaja çuňňur adam. Oňam aýdypdyr, Keplemäne ejazamy diýipdir, kepläýbe diýipdir. Oňam o gelen çuňňur adam ýöne eginbaşy ýyrtyjak adam aýdypdyr, Ýa emir! Innel adat la tukallimuke welakin yukallimuke men fiha. Welakin yukallimuke men fiha. Welakin yukallimuke men fiha. Eý sultan diýipdir. Egin başyma aňňalyp durma diýipdir. Saňa egin başym keplejek däl diýipdir. Egin başyň içindäki adam keplejek. Meň sözüm diňle diýipdir. Men çüýrük egin başyň keplejek däl saňa diýipdir. Eginbaşyň içindäki ynsan keplejek diýipdir. Meň sözümi diňle, eginbaşymy aňňalma diýipdir. Meň çüýrük eginbaşym keplejek däl saňa diýipdir. Çüýrük eginbaşyň içinde bir adam bar, şo saýrajak diýipdir. Sözümi diňle diýipdir. Saýramaga oturypdyr. Patyşa oturan ýerini ýirek süýşjügini bilmändir. Jaýda berip ony köşütmese başga ýoly ýok bolupdyr. Halat berip ony köşütmese ýoly ýok bolupdyr. Şi gürrüň hemmämizlerden çürim boljak ýagdaýda.